16 martdan başlap Aşgabat şäheriniň köçelerinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri ýol hereketiniň düzgünlerine gözegçiligi güýçlendirdiler. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Polisiýa işgärleri hususan da awtologlaryň zawoddan çykanda dakylan çyralaryny öçürmek we ulugyň ýagtylandyrjy ýagny diod lampaly çyrajyklaryny aýyrmak ýa-da desini öçürmegi talap edýärler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 17 martda gurrun berdi. Onun sözüne göre polisiýa işgärleri bu talaba boyun bolmadyk sürüjilere olaryň awtologlary bilen bilelikde çoğunludaky polisiýa edarasyna alyp gidýärler we olara pul jerimesini töledýärler. Polisiýanyň çoğunludaky edarasyna alınıp barılan sürüjilere temmi berilýär we olardan 100 manat möçöründäki pul jerimesini tölemek talap edilýär. Bu jerimeni tölemedik sürüjileriň uloglary awtodrologda saklanýar diýip habarçy bellidi. Ol sürüjileriň ençemesiniň şol çyralaryň uloglar zawoddan çykarylanda hem bardygyny aýdyp, özlerinden edilýän bu talaba nägilelik bildirýändigini hem aýtdy. Sürüjiler çyralary öçürmegiň ulogyň tehnika aýratynlyklaryna zyýan ýetirmeginden alady edýärler. Olar bu ýagdaýy ýol polisiýasyna düşündirmäge synanşýarlar. Ýöne bu netije bermeýär diýip habarçy bellidi. Aýdylmagyna görä polisiýa işgärleri ýol hereketine gözegçiligiň güýçlendirilmeginiň şeýle-de sürüjilerden awtologlaryň zawoddan çykanda dakylan çyralaryny öçürmek baradaky talaplaryň sebäpleri hakda hiç şeýle düşündürüş bermeýärler. Bu barada Azatlyk Radiosynyň polisiýanyň çoğunludaky edarasyndan kommentari almak synanşyklary hem häzirlikçe netije bermedi. Ýöne Azatlyň habarçysy munyň sebäplerini Nowruz bayramyna görülýän taýýarlyk çäreleri bilen düşündirýär. Bu çäreler uloglaryň hereketini düzgünleşdirmek, has dogrusy gysmak şeýle hem häkimetleriň kesgitlän qadasyna gawat gelmeýän uloglary qada getirmek üçin edilýär. Hemme uloglary belli bir qada getirmek maksat edinilýär diýip habarçy bellidi.